41-nji soraga geçýär. Şartlardan haýsy fizik öwrülüşme, haýsy himki öwrülüşme? Fizik öwrülüşme bilen himki öwrülüşmäniň tapagyny aýtsak, ýagny fizik öwrülüşmede şomatda ütgemeýän metalem şu taýda suwuň doňmagy fizik öwrülüşme. Ýagny suwuň formulasy aýdalyşy suwukluk haldan gaty hala geçýär. Suw gaty diýeli. Şu fizik öwrülüşme bolýar. Ýagny amyl fizik öwrülüşme. Ýa-da hiç hil bärde reaksiýa bolmaýar, haçanda reaksiýa bolsa, şoňa himik öwrülüşme diýilýär. Başgaça ingliz dilinde physical change and chemical change diýilýär. Başga süýdüň turşamagy bärde himki düzümi ütgeýär, şoň üçin himik öwrülüşme bolýar. Ýagny bu fizik öwrülüşme däl. Nähili ütgeýän organik hime geçirmesine durup geçer. Demirin toslamagy. Bu da demirin kislorod bilen täsirleşmegi bolýar. Ýagny demir bilen kislorod täsirleşse, eýem aýdaly demir oksid emele geler. Garap bu da himik öwrülüşme bolýar-da. Edil şu reaksiýany ýa-da demirin 2 tan valentli bolan üçin durly reaksiýa geçip bilýär-de. Käbä demir 3 odor hem emele gelip bilýär. Şeýle reaksiýa. Bu da fizik öwrülüşme däl. Nahar duzynyň suwda eremegi, bu da fizik öwrülüşme däl. Säýädende nahar duzy formulasy suwda ionlaryna dargaýar, ýagny düzümi ütgeýär. Eýem bu da himik öwrülüşme. Şekeriň suwda eremegi, muňa fizik öwrülüşme diýsek bolar. Säýädende şeker bu da organik himiýa degişli, ýagny şekeriň düzümi aýdaly O6 bolsa, şu suwda ionlaryna dargamaýar, ýene-de şoň özü bolýar. Garap, şular ýaly şekeriň durly görnüşleri bar, oň üstüne organik himide durup geçer. Jogabymyz A bilen E bolýar, ýagny diňe şol fizik öwrülüşme. 42-nji soraga geçsek, reaksiýa egzotermikmi ýa-da endotermik reaksiýa diýip soraýar. Indi A goşmak B reaksiýasy, C goşmak ýyllylyk aýdaly şoňa Q diýeli, ýyllylyk bölünip çyksa, şoňa egzotermik diýilýär. Egzo. Başgaça daşyna çykmak manida. A tersine şu reaksiýa C goşmak Q, A goşmak B çyksa, ýagny içerden ýyllylyk berilse, onda şoňa endotermik diýilýär. İçerden endo. Bärik seredýäs, şu matematikadaky deňlemeýi alyp seresek, deňdirin ýagny çep tarapyndan ýyllyk berilipdir. Şoň üçin reaksiýamyz endotermik reaksiýa bolýar. Jogabymyz endotermik. Geçýär. 43-nji soru. Şu reaksiýany deňleň diýe, şuňa reaksiýalarda ýagny combustion reactions, yanma reaksiýalar diýilýär, nähili deňleýär. Şonu biz kömürden başlaýar, aýdaly C3H8 goşmak kislorod, bärden CO2 bilen suw çykýar. Birinji ştaýda kömür deňlemeli biz. Deňdirin çep tarapynda 3 kömür barmy? Sağ tarapynda 3 kömür bolmaly. Deňdirin çep tarapynda 8 vodorod barmy? Deňdirin sağ tarapynda näçe bolmaly bolar? 8 bolmaly bolar. Ştaýda 8 bolmasy üçin ştaý 4 goýar. Sebäbi bärde 2 hem bar. 4 köpeltmek 2 8 bolýar. Indi galanda kislorod. Deňdirin sağ tarapynda näçe kislorod bar? Deňläliň 3-6, 3-2 köpeltsek 6 bolar. Goşmak 4-y 1-e köpeltýär, hiç ýok, bu da 4 bolar. Ýagny 10 kislorod bar. Deňdirin çep tarapynda da 10 kislorod bolmasy üçin ştaý öňüne 5 goýar. Netijede şoň öňüne 5 goýsak, şoň öňüne 3 goýsak, şoň öňüne 4 goýsak, reaksiýamyz deňlenýär. 44-nji soraga geçelim. Eger şu reaksiýa deňlenen bolsa diýe, onu X tapyn diýe. Videony durdup özüňiz hem synaşyp bilersiňiz, aňsazrak soru. Indi deňdirin sağ tarapynda haýsy elementler bar? Azot bar, kislorod bar, vodorod bar. Deňdirin çep tarapynda, ýagny X'in içinde näme bolmaly bolar? Kislorod bar. Onda X'in içinde azot
ve vodorod bolmaly okman. Ýöne näçe san bolmaly? Şonu bilelim. Deňdiriň sag tarapynda 4 san azot bar. Deňdiriň çep tarapynda da 4 bolmaly. Ýagny öňünde 4 bar. Onda şun ştaýsy 1 bolmaly. Ýagny 4-ü 1-e köpeldenmede 4. Deňdiriň sag tarapynda 2 san vodorod bar. 12H. Tarapda 12 bolmaly bar. 12 bolmasy üçin ştaý 3 goýar. Sebäbi 4-ümizi 3'e köpelsek 12 bolar. Onda diýmek x'imiz biziň NH3. Ştaýdan barlap görseňiz reaksiýany hem çıkar jogap. Ýagny deňdiriň çep tarapynda 2,10 kislorod bar. Deňdiriň sag tarapynda da 10 kislorod bar. Sag tarapynda 4 azot, çepde de 4 azot, 12 vodorod ve 12 vodorod. Indiki soragymyza geçýär. Aşağıdaki deňlenen reaksiýalerde X tapyň diýär. Durup özüňiz üstünde işläp bilersiňiz. Kyn görnüşlerim bar. Kynlaram bar içinde. A'ny işläliň. A bilen B'ni işläliň size. Ştaýda deňdiriň çep tarapynda 9 köpeltme 18 demir bar. Deňdiriň sag tarapynda da 18 bolmasy üçin, ýagny 6 demir, ştaýsam 3 bolmaly bolar. Şonda 18 bolýar. Deňdiriň çep tarapynda ýene ştaýda 9 demir 2 O3 diýilýär. Reaksiýa ol görüner element täzeden ştaýsa ýazaýyn. Reaksiýany ştaýdan 6x diýär we azot çykýar. Bulan hemmesi deňlenen reaksiýalar ýokarda şertinde berilýär. 3H2O. Indi ýagny 18 bolmasy üçin 6 demir 3 diýdik x'in düzüminde. Häzirlikçe x aýyrýan we çep tarapda näçe san, sag tarapda näçe kislorod bar, çep tarapda şonu görelim. Çep tarapda 3 köpeltmek 9, 27 kislorod bar. Sag tarapda da 3 köpeltmek, ştaýda iştahat ýokdy 1, 3. 27'den 3'ü ayırsak 24 kislorod bolmaly ştaýda. Ýagny onun üçinem 6'yny 4'e köpelsek 24, ýagny 6 demir 3 O4 bolar. Ýagny şonu bolanda 4'ümizi 6'a köpelsek 24 bolýar. Kislorodlarymyz deňlenýär. Galan zatlarymyzy görýäs. Vodorod deňlenenmi? 2 köpeltmek 3 6 vodorod, 3 köpeltmek 6 vodorod, 2 köpeltmek N2 azot, bärde de N2 2 azot. Bol demirimizem we kislorodumuzam deňlenen. Diýmek bilen x'imiz demir 3 O4 bolýar. Edil şoň ýaly B'ni hem işläp görkezýän. Şulara aýdýar. B'mizde biziň reaksiýamyz 2 manganez O2 goşmak 4x goşmagam kislorod we çykýan gadymyz 2 kali 2 O4 goşmak 2H2O. Indi deňdiriň sag tarapynda deňdiriň sag tarapynda 2 san marganez bar, bärde de bar. Onda bular deňlenen. X'in düzüminde şu element ýok diýmek. Deňdiriň sag tarapynda kislorod 2 köpeltmek 4 8 goşmak 2 10, bärde de 2 köpeltmek 2 4 goşmak 2 6. X'in düzüminde de onda 4 san kislorod bolmasy gerek, 6 bolmasy üçin onu x'imiz aýyrýas. Ştaýk ýöne kislorod goýýas. 4'ü 1'e köpelsek 4. Başka kali elementini görelim. Deňdiriň sag tarapynda 2 köpeltmek 2 4 san kali bar. Deňdiriň çep tarapynda ýok hiç geli kali. Şoň üçin ştaýk şunu goýýas. Deňdiriňiziň sag tarapynda vodorod 2 köpeltmek 2 4 vodorod bar. Deňdiriňiziň çep tarapynda hiç geli vodorod ýok. Şoň üçinem ştaýda H goýýas.
Şondan bolanda bizim maddamız kaliy OH çykdy. Yani ikincide B'de maddamız kaliy OH. Galandan özüňiz synaşyp bilersiňiz. Yani hemmesi deňlenen reaksiýa şu taýdan edil tapmaça tapanýaly tapmaly. X'leri indik sonra geçýär. Haçanda simap oksidi kızdırılanda simap ve kislorod gazlarından dargaýar. 4 mol simap oksidinin dargamagyndan näçe mol kislorod bölünip çykar diye. Aňsatrak soru, ýagny simap oksidinin deňlemesini ýazaly. Kızdırılanda simap koşmagyn kislorod emele gelýär. Deňläliň saq tarapda 2 kislorod bar, muňa möňüne 2 goýar. 2 goýanymyz üçin çep tarapda 2 san simap bar we muňa öňüne de 2 goýar. Neticede reaksiyamız deňlendi. Indi diýmek şu taýda proporsiýa gorsak 2 mol simap oksidinden näçe mol kislorod çykýan eken? 1 mol kislorod çykýan bolsa, bize diýe 4 mol simap oksidiniň dargamagyndan näçe çykar diýe. Şu taýda 4 mol ýazýar. Simap oksidi ve X diýär. Şu taýdan açanaklaryny köpeltsek 2x teňdir 4. Yani 2 näçe köpeltsek 4, X'imiz teňdir 2 mol bolar. Şuňamyz 2 mol kislorod darga bölünip çykýar. Indik soraga geçýär. 4,5 mol kislorod almak üçin näçe mol kaliy kloraty gerek? Yani bu bäde reaksiýasy hem berilen, anhatlyşdyrylan soru, ýagny reaksiýamyz biziň şeýle deňlenen görnüşde kaliy klor çykýar we 3 kislorod bölünip çykýar. 4,5 mol kislorod almak üçin näçe mol kaliy kloraty gerek? Ilki proporsiýamyzy guralyn. 2 mol kaliy kloratyndan näçe mol kislorod alypdyrys? Biz 3 mol kislorod alypdyrys. Başdaky reaksiýa göre. Indi bize berilen ýazýar. Ilki başdaky berilen asyl reaksiýany ýazýar. Şuňa asyl reaksiýa diýeýin. Soň berilen zatlar ýazýar. 4,5 mol kislorod almak üçin diýe. 4,5 mol kislorod diýen üçin şuňa aşagyna ýazmaly biz. Näçe mol kaliy kloraty gerek? X diýersiň muňa. İkinci deňlememizden biziň berilen diýip ýazaýyn ben. Şuňa ýani berilen. Asyl reaksiýa bilen berilen ýazýar. Soňra kislorodun aşagyna kislorod, kaliy kloratyň aşagyna şu kaliy klorat garap şu taýdan reaksiýany deňlemeli. Atanaklaryny köpeltsek 2 köpeltmek 4,5 9 bolar. Deňdir 3 köpeltmek x. X'imiz şu taýdan 3 mol çykar. Indik soraga geçýär. Alümin kukurt bilen gyzdyrylanda alümin sulfidi emele gelýär diýe. Reaksiýany ýazyň we deňlen. Birinçide şey diýär, ikinci 6 mol kukurt bilen näçe mol alümin reaksiýaga girer? Soňra 0,4 mol alümin täsirleşmäge girse näçe mol ve näçe molekuli alüminium sulfidi emele gelir diýär. Indi reaksiýany ýazyň we deňlen any işleýär. Alümin bilen kukurt reaksiýaga girse alümin kukurt, ýagny alüminiň 3 bolan üçin oksijenin derejesi 3 taýyk geçýär, kukurdun 2 bolan üçin -2 bolan üçin 3 taýyk geçýär. Bäri diýerlerine goýsak, alümin bilen 3 kukurt birleşýär. Any ýazdyk. B'ni 6 mol kukurt bilen näçe mol alümin reaksiýaga girýär? Ýagny 2 mol alümin bilen 3 mol reaksiýaga girýär. 3 mol kukurt ýagny reaksiýaga girýär. Bize soraýar 6 mol kukurdun aşagyna kukurt näçe mol alümin bilen girer diýe. 2 6 12 eňdir 3x. Şu taýdan x'imiz 4 bolar. Indi sen ýa-da 0,4 mol alümin täsirleşmäge girse näçe mol ve näçe molekul alümin sulfidi emele gelir diye. 2 mol alümin täsirleşmäge girse, şondan 1 mol alümin sulfidi
emele gelýän eken. Alümin sulfid emele gelýär. Bize 0,4 mol alümin diýip beripdir. Deňdir x emele geler diýes. 2x deňdirim 0,4. Yani 0,4 2'ye bölsek 0,2 0,2 mol diýip ýazýar. X'imiz deňdir 0,2 mol alüminium sulfid emele geler. Näçe molekula diye ikinci zadında onu tapmak ýeňil. Ýagny 1 molda näçe molekula var? 6 0,2 köpeltmek 23 molekula var. Ýagny 1 mol alüminium sulfidinde berdi molekula. Biziň elimizde 0,2 mol var. X diýeriz. Şuňaýdan 0,2-ni 6 0,2'a köpeltäýmeli. Ýagny x deňdir 0,2-ni köpeltsek 6 0,2 1,12 13,23 bolýar. Molekula. Şuamyz şundan ibaret. Indiki soraga geçýäs. 210 gram natri karbonatı gerekli miktarda kalsiy hidroksidle reaksiýa girer. Näçe gram natri hidroksid emele geler diýer. Ýagny reaksiýamyz şu. 210 gram natri karbonatı diýe 210 gram şuň ilki molunu tapyp biler. Bize massasy berilen molun formulasy näme? Mol deňdir massa paýlanan molar massa. Massamyz bellimi bizim? Elbetde 212 gram bölmek şu mol bardy gurmy diýe. Natri karbonatyň molar massasyny tapýas. Ýagny natriň tabliçadan görseňiz 23, kömürüň 12, kislorodun 16. Şuňda 2 sany natri var, 1 sany kömür var, 3 sany kislorod var we hemmetini goşýas şolaň. Ýagny 23 köpürtmek 2 goşmak 12 goşmak 3 6 48 bolar. Bu 106 boldy. Gram mol natri karbonat molar massasy 212'ni 106'a bölsek 2 mol bolýar. Demek natri karbonatyň molunu tapdyk 2 mol. Bu miktarda kalsiy hidroksid reaksiýa girse näçe gram natri hidroksid emele geler diýer. Ýagny şuň 1 molundan 2 mol natri hidroksid emele gelýän eken. Şuňda asyl reaksiýadaky deňlemeni ýazýar. Asyl reaksiýamyz 1 mol natri karbonatyndan 2 mol natri hidroksid emele gelýär. Biziň elimizde 2 mol bolar. 2 mol bar natri karbonat. Bu da x bolar. 1x'im x, 2'im 4. 4 mol emele gelýär. Näçe gram diýe biz bu gramyny tapmaly. Bu gramy tapmak üçin şuňdan ýaz. Mol deňdir massa paýlanan molar massa. Molumuz belli bizim 4. Molar massany tapmaly natri hidroksid. Ýagny natriň 23, kislorodun 16, vodorodun 1. Ýagny 23 bilen 17-ni goşsaňyzam 40 bolar. Molar massamyz 40. 40'am 4'e köpeltseňiz şuňdan bu da 160 bolar. Ýagny massamyz 160 gram emele gelýän eken natri hidroksidde. Indiki soraga geçýäs. Ellinçi soragda näme diýär? Kadal şertlerde 450 gram kaliy kloraty gyzylanda näçe mol kislorod emele geler diýär. Bize reaksiýany beripdir. Has aňsat bolar ýaly sorag. Kadal şertler bilýäňiz temperatura 0 gradus bolanda, basyşam 1 atmosfera bolanda şoňa kadal şertler diýilýär. Kadal şertlerde islendik 1 mol gazyň gowrumy deňdir 22,4 litre barabar. 450 gram kaliy kloraty diýe. Bärde kaliy kloratyň molar massasyny beripdir. Biz şuň moluny tapalyn. Endeňdir bize massasy berilen 450 gram. Molar massasy 120,5 deňdir şuňdan 450 bölmek 120,5 367 3,167 mol takminan. Şunça mol kaliy klorat çykdy.
neçe mol kislorod emele gelir diye. Berde 2 molunda 2 mol täsirleşmäge girse 3 mol emele gelýän bolsa, ýagny 2 mol kaliy klorat, şondan 3 mol kislorod emele gelýär. Biziň elimizde 367 bar mol kaliy klorat. Şundan x diýäs, 2x deňdir 367'nin 3'e köpeldiýäs. 11 bolýar takminan. 11 2'ye bölsegem 5,5. X deňdir 5,5 mol kislorod emele gelir.